Hemmäňe de salam. Her birimiz uksuz galyp görendir. Ýöne ukynyň beýnimiz üçin nä derejede möhümdigini bilýärmikak. Şu gün uky diýende bir adaç bilim tarapdan teredeýin. Ukuda hak beýin näme etdiýär? Az uklamak beýne nähil täsir etdiýär? Ukymyz dogry alyp ýerden energiýaly turmak üçin näme etmeli? Bugun şo barada gepleşeýlik. Inne uky näme üçin wajyp? Uklamasak näme bolýar? Uky adamyň beýni üçin iň möhüm proseslerden biri. Yani köpümiz şoň ähmiýetini bilemizok. Gäneşe käbirimizde gereginden köp bilýäs. Ukyny beter hemme zatdan gowurýarlymy. Adam ukuda wagty beýni dinjalýar. Ýöne diňe dinjalanak öz-özüni arasalaya, abatlaýyş işlerini geçirýär. Arasalaya diýenim gerekdäl maglumatlary pozýar. Abatlaýyş işleri diýmekde bir-biri bilen bagly bolan kabelleri gopan dadeden bagly arasynda şolary ýene-de bir-birine çatdýar. Amerikaly professor, neurohirurg, özde ýazyjy şo şey diýär. Uky beýnimiz üçin iň güýçli zaryatnik, zaryat berýän kabel diýär. Diýjek bolýan zady zaryatnik ýa zaryat berýän kabel bolmasa iPhone 17 götürseň de peýdasy ýok-da. Özüňe bilýän ukyny alman tursak ýa-da wapşe ýatmasak, ertesi gün bir zada konsentrasiýa, wнимание, üns berip duranok. Adam uklayan wagty ukuda beýin maglumatlary gysga möhletli, gysga wagt pamitden alyp uzak möhletli, uzak wagt pamide geçirýär. O näme diýmek? Günüň dowamynda täze maglumatlar öwrelýär. Biriniň telefon nomery ýa başga biriniň ady ýa-da birjiwoý rynakdaky aksiýalaryň bahasyndaky aşak ýokary hereketler we şoňa meňzeş zatlar. Ene şo zatlar beýin gysga möhletli pamide oklaýar. Sonra yatanna uqa gidenne beyin şonu şo maglumat gerek bolsa uzak möhletli pamide oklaýar, gerekkä bolsa da uzak goýberýär. Näme wara uzak möhletli pamide geçirýär? Nätip bilýär şo pamide geçmelimi, geçmellämi? Qyn soralar soraýan aýtywalama. Şo iPad'da ýazylma soralar soraýan näme arasynda? Gysgaça bellap geçsek, geçirmelimi ýa geçirmeli dämi diýen filtrler bar. Sen eýlek, sen beýlek diýip duran filtrler bar beýinne. Bosmala kosas multikda bäwekle gelýäka. Sen dünýä, sen ofisa, sen dünýä ofisa. Aýlap otura, eddi şolar ýaly filtrler bar da. Indi soraň üçin aýtyp geçeýin, haýsy filtrlerdigini. Birincisi emosionalny filtr. O näme demek? Kiçi wagtyň ýen tuduň tagamy ýadyňa düşýärmi? Hawa düşýär. Dün näme ýeniň ýadyňa düşýärmi? Ýok, düşýär. Indi şo tuduň tagamyna beýin emosional bir täsir, duýgy goşany üçin sen uzak möhletli pamidиňde galypdyr. İkinji filtr gaýtalamak filtri. Bir zady köp gaýtalasaň şo zat ýadyňda gowgalýar. Şoň üçin sapaklary köp gaýtalan diýip öwredilýär. Ýene bir başga filtriň biri olam şo adamyň gyzyklanýan zatlaryna değişli maglumatlary uzak möhletli pamide oklaýar. Meselem futbol fanatlary jan koýarlar. Başda üçden futbolistlaryň atlaryny ýatdan bilýärler olar. Hawa. Ondan başga ýene bir filtriň biri iki sany maglumatyň arasynda baglanşyk gurma filtri. O näme diýmek? Meselem sen bir ýerde täze bir adam bilen tanışaňda o adamyň adyny soraňda da o da sana aman diýse, sen hem içiňden men ýegenjigim adam aman o diýip şo bilen şo adamyň ady bilen sen ýegenjigiň arasynda baglanşyk gurýan beýinne. Soňra şo adam göreňde de şo oglanyň ady aman diýip ýadyňda galýar. Einstein öz köp işinde de şo gysga möhletli pamit bilen uzak möhletli pamidiň tapawudyna köp ýerde belläp geçýär. Şoň üçin adam gowy ukalmaly. Bir sözem bar. Gowy pikirler işleýän wagtyňda dälle köplenç dinjalýan wagtyňda geler diýe. Başga da ýene bir hudojnik bar, Salvador Dali diýip. Murtu uzunmur. Şo günnüz agaç uklap alaýyn diýenne eline loşka alyp uklaýan eken. Ýaňmyr ukaýdanda da eline loşka gaçýan eken. Şo loşkaň gaçan sesine de oýanýan eken. Şona da ilham geldi diýip surat çekýän eken. Aslynda günnüz azawlap uklap almak da erwet pikir däl. O näme üçin beýtýän eken, eline loşka alyp ýatýan eken? O näder ukyň stadiýalary bar. Şonu aýtyp berýär, hem aýtyp geçeýin onam. Onam ukyň alman tursaň beýne näme diýany bar? İlk welena beýniň öwdäki bölegi rasional pikirlenmegi ýa-da iki sany wybaryň arasynda saýlamalar şo zat bilen meşgullanýan tarapy hayallap başlaýar. Hayallap başlany üçin beýniň merkezindäki biziň duýgularymyzy kontrol etýän bölegi köp işleýär. Şo merkez köp işleýäni üçin sebäbi öwdäki hayallatda şo hayallan üçin ortadaky köp işleýär. Şo köp işleýäni üçin günüň dowamyna sähelçe bir zat bolanyna basym gaharlanıp başlaýar. Basym gaharlananda da adamyň ýüregine ziýan ýetýär. Indi ýatyqaq beýin işleýär diýýärler. Aýtyp geçdiňa, arasala ýa awatla ýa diýip.
Ha. Şomy işleýän zatlary. Hawa şola ýöne arassalaya, awatlaya diýmek üçin belli bir proseslerden geçmeli. Aslında okuýun 4 tane stadiýasy basgançagy bar. Şolary aýtyp berin. Birinji stadiýasy basgançagy yeňil uky diýilýär. Ýaňa uky aýtyp başlanan wagtymyz beýin daş döwrekden hemme zatdan habarly, ýöne ýuwaş-ýuwaşdan gowşap başlaýar. Ikinji stadiýa basgançagy yeňil orta uky. Onda da ýene de beýin daş döwrek bilen baglanşyk dollugyna kesenek, ýöne adamyň ennamy myşlary gowşap başlaýar, ýürek uruşy başlaýar, ennamyň temperaturasy aşaklaýar, gyzgyny gaçyp başlaýar. Üçüncü stadiýa çuňur uky diýilýär. Ine şu stadiýada beýin uje dollugyna daş döwrek bilen baglanşygyny kesýär, diňe öz-özü bilen şu özüni arassalaya, awatlaýyş işleri şu stadiýada geçýär. Bizem iň gowy, iň süýji ukyny şu stadiýada alýas. Dördüncü stadiýa REM stadiýasy diýilýär. REM sözü İngilizce sözden baş harflerinden çalt göz hareketi diýmek. Onu näme diýen näder düşündirip bereýin. Şu stadiýada adam düş görýär. Düş görýän adam ýatykada ukuda bolsa da gözü eýlek beýlek hereket etýär, gözü ýapyk bolsa da. Ine şundan gelip çykýar şoň ady. Bu stadiýada beýin çoňur uky stadiýasyndaky ýalak dollugyny çoňlukda da. Beýin aktiv şekilde işläp durýar. Ýöne adamyň ennamy gowşak bolýar, myşlary hereket etip bilen ysgynsyz bolýar. Şoň üçin düş göremizde it gaplan möjege aňyrda dursun, pişwagady kowlazy diýip ylgap ýetýär da ýzimizden. Onda şoň üçinmi düş görende ýokardan gaçan ýak bolýan, dagdan ýa bir zatdan Bir sebäp gaçan ýalyk bolýan. bir sebäpden biri. Beýin şo myşlaryň ysgynsyzlygyny duýýar, şoňa da aşağı gaçmak diýip düşünýär. Köplenç günnüz stres, gaýgy etsek, şolar ýaly düş köp görýär. Adam näme üçin düş görýär? Alımla dollugyny sebäbini düşündirip bilen akla şu wat, ýöne beýin bilen baglanşyklydygyna da dol alalaşýarlar. Günnüz oýak günüň dowamyna gynançly, begençli ýagdaýlary, problemalary gije ýatamyzda beýin işläp düzýär, arassalaya. Şonda şo problemalary çözjek bolýar, gynançly ýagdaýlary zyňjak bolýar, begençli ýagdaýlary belläp aljak bolýar. Şo prosesleri geçirýäni üçin düş görýär diýjek bolýarlar. Ha, onda şoň üçin bolmaly. Günnüz näme barada köp pikir etsek, gije düşüňde şo zat barada Düş görýär. Bolup bilerim, menem şeýle pikir etdim. Inne gawadyp ukymy almak üçin, ýerden turmada energisinde turmak üçin näme etmeli? Bir näçe ýöne täsirli elnikler bar. Mysal üçin gije ýatmadan 1 sagat öňünçe ýem telefony, kompýuteri, telewizory aýyrmaly. Bunu düşünýän soňky mahal köpimiz işimizi telefon, kompýuter arkaly ýerine ýetirýär. Şola bolmasa işimizi etip bilemedi. Olam dogry. Hatda ertiden telefony ýanymyza goýmasak turban bilemedi. Ýa bu düýnük şo telefonyň gurulgy. Oňa da düşünýän. Ýöne iň bolmanyna özümiz üçin, öz saglygymyz üçin ýatmakak 1 sagat öňünden şo zatlardan elimizi aýyrsak, gowy ukymy alyp biler. Sebäbi telefonyň, kompýuteriň ışıklary mawuşyk diýil ýa-da. Şo gözüň bilen seredende beýin entek ýagty, men ýatmaly diýip signal uratdy. Şoň üçin uky bilemez. Oň deregine kitap okasak, 5 sahypa da ýeter ýetmez. Ýa ukyny tutup başlaýar. Ýene bir ýöneki enlik akşam uje kofe içmeli. Kafein ma da içinde. Oň ortaňa gara çaý içmeli aslında. Meselem 11-de ýatgan bolsak, akşam saat 8-den soň ýem içmeli da kofeýany. Başga bir ýöneki enlikleň biri olam her gün şo bir sagatda ýatyp durmak. Meselem saat 11-de ýatyp 7-de turýan bolsak, iş günleri, dinç günlerde şo bir sagatda ýatyp şo bir sagatda turmaly. Biçne köpüýümizden etýän adamlar näme iş günleri her kimiň mektebi we çagalar, bagy we işe gitýär, şoň üçin ir turýar, iragam ýetýär. Ýöne dinç günleri ýa-da bayramçylyk günleri gijrak ýatyp gijrak turaýasa, oçun etmeli aslında ritm bolmaly. Şo bir sagatda ýatyp şo bir sagatda turmak ukyň hilini artdyrýar. Başga bir ýöneki enlikleň biri ýatgan otaňy salkyn saklamaly hem de garanky saklamaly. Ennamyň gyzgynlygy näçe basym aşaklasa, şonça basym uka gitýär. Şoň üçin ýatmakka gyzgyn duş almaly. Soňky enliň biri günüň dowamyna sport bilen zanimasiýa etmeli. Elbetde bärde agyr işte işleýärler, guruluşykda, fabrika, zawodda, önümçilikde, daýhanlar, senagatda işleýärler. Olar tam günüň dowamyna gaty ýadaýarlar. Bärde sport bilen zanimasiýa etmeli. Stoluň başyna, kompýuteriň başyna känmir ýadatmaýan işlerde işleýärler üçin aýtjak bolýarlar da. Ýöne sporty edil ýatmazdan az wagt ozal etmeli. Sebäbi sportdan soňra ýüregiň çaltyrýar. Ýüregiň çaltyrsa da basym ýatyp bilmeýär. Indi ýa hodajnyň loşkasyny aýtyp berjek. Hawa ýadyma çykdy, dur kofeýan içmän aýtyp berin reski. Wagt şo Salvador Dali näme üçin beýtýän eken? Niýe men ukyň stadiýalaryny aýtyp geçdim da. Birinji yeňil uky diýdim, soň yeňil orta uky diýdim, soň çoňur uky, soň REM ukysy diýdim. Adama iň gowy ilham REM stadiýada düş görýän mahaly gelýän eken. Sebäp problemalar şonu çözýän eken. Salvador Dali şonu bilýän eken. Şoň üçin eline loşka alyp ýatdy. Yeňil ukyny
yeňil we orta ukyny geçirýär. Çoňur uka gidenne myşsat hoşaýada. Eline loşka gaçýar. Loşka gaçan üçin çoňur uka dol girmen gün oýanýar. Oyananna ene çoňur ukudan soň reme geçmeli. Remde kada ilham gelmeli. Beynin şo myşsasyny kontrol etjek bolýan eken ol. Ene remde ka ilham gelse, onam düýş bilen geçirip gitse, elinden gitjek da ilhamy. Şo gitmesin diýip reme geçmäke, çoňur ukada dol girmäke özüni turup şo myşsany işletýär. Şo ilhamy da surata geçirmek isleýän eken, geçirip duram. Bugünlükçe bolly, hoşta bolun, agda bolun, like basın, komentariýa ýazyn. Bastırın, yastırın.